Gellik kärde. Gellik käriz hakda söhbet eylesek, eden hatalarına nazar aylasak, günäleri hakda bir dem oýlasak, arkasyndan lagnat daşy geldiğinin. Haram pulogyzy şol wagtlar ýaşdy. Halkyň malyny idi hetdinden aşdy. Elinden tutdular zindana düşdü. Gaýra bolly ýaşan ýaşy geldiğinin. Mele gulpok gördü, aklyn allyrdy. 10-12 çağasyn yetim gallyrdy. Öňkü 3 ayalyn diri öldürdi. Keypi sapa bolly işi geldiğinin. 4 ýede göýlüniň yeri taň etdiň. Ajdarha sataşdyň, nire äň etdiň. Soňky arwah seni halis gün etdi. Almandyr agdyna diýişi geldiğinin. Ýulyamy geldi, kim kimin äri. Şaýly gelne duşup unutdu ary. Heleyniň gula del, onnunum bäri. Uçupdur başyndan, huşu geldiğinin. Bu nenen ahwaly, kärdiň gelni, döşünü açypdyr göwegini çenli. Är üçin parhy ýok bolary çemli, hatyndan basylly, joşu geldiğinin. Maşgaly, owasyn gara yer etdi, owolky ýurduny ýigrenç döretdi. Kovum garnaşy yere seretdi, näletleýe deňi duşy geldiğinin. Yurt yıkan bir heley ilen çıkardy, kärdiň agtygyn dyýda çökürdi. Watanny durmuşyň baldek akardy, armanyň doludur, döşü geldiğinin. Ýat illerde inni çekerdiň jebri, edenin görmeli, takdirin emri. Sana nesip etmez öz öwlan gubry, gör nirede galar, läşi geldiğinin.